Salam mehriban doganlar, dostlar, talip ýaşlar. Menin kanalyma teretýänligiňiz üçin size minnetdarlyk bildirýän. Goý beýik bir wagt sizin her biriňizin ýüregiňizde beslen ähli arzularyňyzdan hasyl bolmagyna ýardam etsin. Men bugün uňaşdan palaw pişirdim. Şimdi şonu sizin bilen paýlaşmak istedim. Uňaşdan palaw etmek üçin ne makaronyň şu görnüşi ulanylýar. Vermiselim diýär. Men bir paketiň hemmesini nahara ulanjak. Ýöne şuň barlak üçin iki usulla gyzartyp görjek. Sebäbi ilki bilen uňaşy gyzartmaly bolýar. Ýarsyny howur peşde gyzartjak. Men howur peşiň tabasyna guýdum. Şimdi pece saldım. Yartını bolsa ocakda gadana gydartjak. Gadanyň aşagyny güýçrek ýaktym, şimdi ýygy-ýygydan garypdyrdım. Bu naharada gadymy milli naharmy diýsek bolar. Men pikirimçe sebäbi biz çağa kak inelerimiz şu usulla kavurup uňaşdan palaw pişirip berýärdiler. Ondan öňüm taýar uňaşyň ýok wagtam ellen uňaş kesip onu gatadyp şu usulla kavurup uňaşdan palaw pişirýän ekenler. Ne görüşmedi ýaly. Uňaşyň reňki bir neme ütgäp gyzaryp başlady. Ýöne ýygydyr şeýdip garyp durmaly. Ne uňaş isleýän reňkine geldi. Taýar boldy. Pije falan uňaşmam taýar boldy. İkisi bir wagtrakda taýar boldy. Indi bolsa bir gazy ilki bilen gadanyna gyzardan uňaşymy goýýan. Beýlik gaba bolsa peçte gyzardan goýýan. Ne mehribanlar tapawdy, mese mälim görnüpdi. Ne peçe gyzardanym bir näme alarak bolupdyr. Bir sehli gyzarmandyr. Gadanyna gadymy usulla gyzardanym bolsa tekir gyzarypdyr. Owadan bolupdyr. Indi bolsa palaw üçin gerekli datlar. Men sünkli et ulandım. Tavuğun etini bulant bilersiniz ya da çılka et, balıktan etip bilersiniz. Soğan, oğunuk doğradım. Keşir, kartoşka, günalakar yağı, kızardılan uğnaş, burç, duz, hem de pomidor koyultması. Şimdi bolsa naharymyzy atyryp başlaýar. İlki ýağymyzy goýýar. Aralyk ýan otdy ýuwuşlyk bilen etini gawyryp başlaýar. Ne şeýdip aram-aram beýlek öwrüp gyzartyp bermeli. Şimdi bolsa soğan atýar.
unuşdan palaw üçin gerekli önümlerin tanawny hemde ölçegini men sizin üçin videonun aşağına koyarım. Soğanı şeydip qarıp yumşayança qowurýar. Şimdi olsa käsirini atýar. Käsirini hem şeydip yumşayança qowurmaly. Şimdi olsa häzirlikçe birazcık duz, burç şende pomidor koyulmasını atýar. Şimdi qowurýar. Mehribanlar, käbir adamlar pomidor koyulmasının tary gaynama getirýänligi sebäpli käl ulanmaýarlar. Ýöne men pikirimçe şeýdip ýağda birazcık qowursaňyz pomidor koyulmasy tary gaynama döretmez. Ne qawurma işimiz tamamlandy. Inni suwuny goýýar, tawuk suw goýýar. Suw goýanyda habardar ünsli goýmaly. Azrak goýjak bolmaly. Men eti batýança goýdum. Şimdi qaynamağa goýdum. Ine qaynady. Men sünkli et ataranym sebäpli qapagyny ýapyp gatty pes ýanýan otda 1-2 saat pişirjek. Ýöne tawukdan ratdan etseňiz qaynandan soňra derrew kartoşkasyny, unusyny atyp pişirbermeli. Ine 2 saata golay wagt boldy, eti pişdi. Şu yerde duzundan türedi vermeli. Birazcık duz attım. Duzu öz isleňize göre. Şimdi ilki bilen kartoşkasyny atýar. Gazanyň aşagyny biraz güýçlendirmeli. Kartoşka bir qaynandan soňra unusyny atybermeli. Ne kartoşka bir qaynady. Inni unusyny atýar. Unusyny atmak kaňyz qaynatyp taýýarlap goýun. Birden gerek bolsa goýarýaly. Ne görşüňiz ýaly, maňa suw goýmak gerek bolmady, suw ýeterlik. Ne görşüňiz ýaly, suw nahardan çalaja üstüne çykyp durmaly. Ne unuş suw ýaly, suw kän talap etmeýär. Ne eger suw az bolsa, şuň ýaly ölçegde suwuny düretmeli. Ne unuşy goýanyňdan soňra aralyk ýanýan otda ýygy-ýygydan garyp durup suwuny çekdirmeli. Garmasaňyz unuş bir-birine ýelmesip hamirlaşmagy mümkin. Ne suwuny çekdi. Şundan soňra biraz gaşdyryp unuşyň pişenli pişmedigini barlap görüň. Unuşyň pişmesi ýokdur, derrew pişýär. Ýöne eger pişmedik bolsa, birazajyk qaynan suw sepelep, aşagyny petçik otda goýup 5 minut ýaly buglasaňyz gowy pişer.
Ne men naharym bişdi. Men aşağıny söndürdüm. Şimdi kapağını yapıp 5 minut demine koyacak. Ne mehribanlar nahar tayar. İlki bırak qarıştırayım. Ondan sonra yemek üçün tabağa koyup vermeli. Ne mehribanlar uğnaştan palavın pişirilişini gördünüz. Batı qoğu nahar taamly boldy. Direm pişirip görün. Tiredeniniz üçinem tüve ulakan tağosuna aytýan. Inniki videolamda tağlykda ýaxşy günlerde duşýança hoş tag bolun. Goý beýik bir var. Sizin her bir ýeňizi gözümden talmasyn.